Mesela şu atımı sorak da var. Her yılla neçü dene ahun çıkıyor mesela. Teşo hedabet inkılaptan beri Türkmenistanda ne kadar ahun köpüldü. Ne kadar moğollu köpüldü. Ne kadar karışır köpüldü. Ahunun ağı yal çıkıldı. Yol mataliyanın ödünü 30'dan erek ahun. Mescide de qadı Kümüştepe'nin ödünü 100 ol mescid. Avaşfanın ahun yoktu. Kadim zamanına birinin cınalını koyacak kadar yok yerden gidip moğollu getirmemiştir. Tarı okuyacak kadar yok yerden gidip moğollu getirmemiştir. Namaz zamatiyen bu da beter zayıfmıştır. Ama in hemen ahun çıkarılıyor camiada. İn hemen varakimken mecalse dini teşbih ne kadar kuruluyor. Kelasay dini ne kadar kenarlıdır. Celsay dini ne kadar kenarlıdır. Kelasay Kur'an ne kadar kenarlıdır. Ama ayet diyanet kabileni yani. Diyanet öteyem. Yani hedef öde ulamalar dinin marakim muhafızları, dinin rehberleri in hemen rehberane dini köpeliptu emma dini rehberi edip de camiada hicab köpelenek, camiada hicab doğrulanak, camiada meşrubkhani köpelugli, tiryek çekmek köpelugli, zina fahşa köpelugli, ben keçi çeken köpelugli, toylar fesada çekilugli, ne kadar harap kaylar bir hicabiler amalugli. Şimdi ne men yetiriyor? Şunu yetiriyor ki bizim hücrelerimizde illa maşallah okudulayan dersler, verilen talimler hakiki İslam'a uğradı. Hakiki dine uğradı. Eğer aten tedavet o da bizim hücrelerimizde ol din diyanete hak edip illa maşallah bağ içinde Huday deyip verirleri. Bağ içinde inkılabi adam dörtüyorlar. Beter adiyene. Bizim hücrelerimiz yüzden tohum nokkulsa şu hukun Türk mezarada o milleti rahnamayı etmek, milletin elinden tutmak, milletin marahim cavan oğlunun elinden tutmak, binemalının elinden tutmak. Ola ki dursun şu hücrenin içinde 10 yıl tenşanında muhalle veriyordun, şun tedbir etmek bilene. 10 yıl eline okuyup veren muhallanı tehdit kuzar edip bilene. 10 yıl eline okuyup veren muhallanı peygamberime edip bilene. 10 yıl eline okuyup veren muhallanı şeriata vara edip başarana. Tezabet vakti ki elinden aşağındaki adamları terbiyet verip bilmese, yolu halp bilmese, bir muhlisi dineylendir başarmasa, o camiada şöyle neyem etmeli ettik bunu. Cami'a neyem eser koymasa. Müşkül nerede? Müşkül şu hücredeki takdirle müşkül var. Yani evet, o da her vakit menne müşkül var, size müşkül tabi diye. Çebbeka, çenneka. Men Kur'an doğru düşündürmeden size ters düşündürüyen. Men sünnete kaim olmadan men size ters düşündürüyen. Men şeriata kaim olmadan size ters düşündürüyen. Men hicaba kaim olmadan men ters düşündürüyen. Men din diyanada zahmet çekmekte var ama ben düşünmeden men size ters düşündürüyen. Men din diyanattan için candan geçmekte teyar olmadan size teyar edip başarmayan yani. O da müşküle esası nerede? Marul Kur'an'da diye, Şalaman'da diye, Seffe'ye çarsa da çar galiben. Cildi yakınne deyiptir, Muhti Şefi Rahmetullahi Aleyh, Farsi şerifinde diye. Şalaman'da diye, medreselerde atlar diye, ev oturmadan çileyim diye, ne kadar bernameleri öğretiyorlar diye. Ciddi kitap koyuyorlar, hücrene odalıyorlar, öğretiyorlar, ne kadar bernameleri öğretiyorlar. Bernameyi kazayını öğretiyorlar, bernameyi dersini öğretiyorlar. O şoğun ne kadar Moğollar var, ahim, ötmeden şimdi zahmet çekerler diye. Ama diye, o diye, asıl ustadları fikretmedi. Cesi ustad, esi şagirt. Ustad ne yaparım olsa? Şagirti şoparım oluyor. Setterse de şeyle yani. Ne yaparım ustad? Ne mi fikirde, ne mi oyda, ne mi cezebede, ne mi imanla, ne mi ahlakta, ne mi şahamatta, ne mi sahabatta, ne mi diyanette ustad, ne mi olsa? Şagirti şov oluyor, şunun izahı olmuyor. Adam şu taydın Türkmen saran müşkili, ki biz maddi taydını ölçecek olsak, şu bedbakti hayvan maddiden çıkacak olsak, şimdi tenha yolu ki biz hakiki diyanete gelmeli. O zaman dün zaman olan diye, ben ne bidaradım ben niye de. Ahum sabahattin ben kulüm bidadik. Sen hiç kayıtını ben anlamadım bak. Ezbez ki bet emeli görüptür. Ben o da dedim, sen yani kefine ben yüzden toğun tekin, ben yalan yapılacak ki, bet olgu kenarı zamada dedim. Ama dedim, sen bir kadar da bir insaf olma. Gören şu karasından sene de balansiyet bakışından her format verenme. Karasıyla şey diye palansiyet. Yüzden tohumdakiler karasıyla manakın ne oldu bile bakışından zenakariyet etme. Ölçeksene karasılardan etmeyin. Hemmetin bildireye götüreyim de. Ben dedim Huday Teala Kur'an'da şey diye. Ya eyyühellezine amenu ey iman getirin adamlar ittekullah Allah'dan korkun. Ödünü doğrudurum diyor Huday Teala.
Ve kunu ma'as sadiqin. Doğrusuyla bilen bolun, ödüňiz dogry bolun, doğrusuyla bilen bolun. Men Allah Taala wagty Kur'any şey diýip durdy. Doğrusuyla bilen bolun diýip aýtdy. Ya Hudaý Taala aýtýanyň belli, onda bir ýalanslar da bolmaly. Keşi peýgamberiň täze bilen, peýgamberiň haqqal bilen, peýgamberiň doňuna meňnes bolup, her wagtda bolupdyr. Meger İmam Azam rahmetullahi aleyh kim öldürdi? Şu la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip öldürdi şonu. Kim öldürdi? İmam Buhari rahmetullahi aleyh Buhara'dan kim kavdu şonu? Buhara'da İmam Buhari kav çıkartdı. Kim çıkarttı şonu? O şu adam Osman çıkarttı da şonu. Şeýle. Şoňa meres ummat İslamyna habar edipdir, ýene bir edipdir. Şolar da emma sakkaly ýetirmekde adamlar müstekde. Emma İslam wara bolmany, Kur'any wara bolmany, öz hay hewesine wara gidip de balakyň şolar şäki ýalansy diýen adamlar şolar. Ýalansy diýen adamlar. Muhtelif cemaatlar etdi. Ama Allah Teala ve Teala Kur'an'da näme diýär? İttequllah Allah'dan gorkun. Ve kunu ma'as sadiqin. Doğrusunu bilen bol diýip Hudaý Taala. Dogry peýgamber bilen olgumyz. Oňa görün ýok ki. Peýgamber olguda bire men kim bolsam, mene ahun. Mende baýat olgu bolmaly. Hudaý Taala dogrusyny bilen bol diýipdir. Bu Hudaý peýgamber olgunyna görün ýok. Emma Allah Taala jamaşy dünýede ahundan, moladan, garasdan, adançydan, topudan Şeymiş, kiras Kur'an təlim berýärlerden her gaýyndan Allah ta dogrusyla wagtdypdir. Şu dogrusyla bilen bolmaly diýipdir. Dogrusyla bilen bolýasyny şu belli de ýalansy da bolmaly anlar. Dogrusyla ýalansylygyndan näze bileceksin? Näze bileceksin şu tarap dogrusymy ýalansymy? Şunu taze gurun aýtýan kefelen bolup berýär deňgelmeşoň. Okuýan kitabyny bolup berýär deňgelmeli. Her wagty ki biz idiş bilen adamlar her kim bolsun, çemen bolan her kim bolsun. Vakti kesin aýtýan kebine bolup berýänmede, ten ihtiramy hakly, emma şu taňa peşwade, şu taňa olgude, ten şak ogluny okutmana berden, şu taňa olgude, ten şu bilen gatnaşyp din diýen öwretjek bolan şu taňa olgude. Allah Teala we kunu ma'as sadiqin. Dogrusyla bilen bolun diýipdir. We Hudaý Teala wagty dogrusyla bilen bolun diýipdi. Onda dogrusyla bolmagy bolýar şu arada. Öti kıyamet Hudaý Teala näme diýär? Ýa-da bir dogrusyny tapmak diýerim. Dogrusyla bolmaly bolýar ki Hudaý Teala dogrusyla bilen bol diýipdir. Şeýdämis? Doğrusu bilen bolýasyny belli ýalansy da bolmaly bolýar. Odam şu taýda musulman dogun, Mantaga Türkmen sahranyň merhele evvel şu tamam müşkilaty maddi we manevi tamam narahatleri ki bar hijab taýdan, jawan oglanlar taýdan, şu mesailler taýdan mara tapylypdy. Şu merhele evvel şu mesele diyanet hal bolmaly. Haýdy jamaat hak. Kim aýtýan dogry? Men aýtýan kim aýtýan dogry? Hanefi mezhebi aýtýan dogry. Mezhebe ora bolmadyk adam, men Malik rahmetullahi aleyh bir gel pala sorapdyr diýdi. Ezip pala sorapdyr. Yani mezhebe durmasaň edi gumrahy. Ezip pala sorapdyr. Bir denany getdir bir gadyň ýanyna diýe. Amma meselen diýipdir, men şeýle müşkilim bar etdim. O gady diýipdir diýe, Kur'an bilen hadise ora gazabat edeymi? Ya Imam Malik'in aýdanyna ora gazabat edeymi? O hele näme diýipdir bilýän? Imam Malik'in aýdanyna ora gazabat edýär. O näme diýipdir? Kur'an hadis we onda şoň düşümi diýipdir. Sen düşünden doğrak diýipdir. Kur'an hadise diýipdir. Imam Malik kendin gawçyny ýata ten düşünýär. Men ten düşünýär ýetmadym ýok diýipdir Kur'an hadisen. Kendi düşe Imam Malik'in aýdanyna diýipdir. Şoň aýdanyna ora fesel diýipdir. Şoňkuny şeýle de. Şu mantagan tamam müşkilatlaryň özi haýdyr mesele bolsun. Şu müşkilatlar näme döregli? Her kim Kur'andan hadisen ölçümli özürýär. Mawluddan çyp aýat hadis okuýar. Mawluddan çyp delil okuýar. On tensa kim aýdany? Öýdany kim aýdany? Taýyryň aýdany. Emma Imam Adam aýdany. Hanefi mezhebin mujtehidany fil mezhebin aýdany. Şu taýdan marahim näme? Gumrahy bolurlar. Men kime ora hukm edeň? Kur'an hadise bolamy? Ya Imam Malik'in aýdany bolamy? Onu Imam Malik'in aýdany ora fesel. O näme diýip? Şon Imam Malik Kur'an hadisinde gawçyndyr diýipdir. Mezhep ýerleşine için bir de gerek. Onuň şu taýda marahim ýani merhele evvelde bir de wagyn aramış bir de gerek. Sukun gerek. Şu sukun din diyanat hakiki mezhep, hakiki diyanat öwe gelmese bara hiç çatı Türk mesele düzelmeýär. Otam men jawanyny bir iddia etdim ýene. O men şu adamyny dun. Fakat 6 taş ahule ketlemesin diýdi. 6 taş ahule ketlemesin. Mantaga Türk mesele ahulary. Bir aga şu amanlahun oşulan tertip cemaat tebliğ o tertip getirilen ýalyny biz barjak diýildi. Ketlemesinler barın gayret edin diýildi da. Barın şuradan peýdalanyn ketle Wahhabi diýmesle, gördüğü mesele, dirdiği mesele ketlemezek, barjak barın gayret edin diýildi. Şu adamlar şu mektepde, şu tälimatyň öwünde fakat 6 ay bilen ýaşap görýän şolar. Dera wala ahir Allah kasam, eger şu Türk meselem var, ýüzden 50 namaz zamata peýgambere meňlemede var, sen men näme diýsen bileyim men. Men ne gawlyk ýok, Kur'an ne gawlyk bar. Kur'an Hanefi mezhepde şu
Doğru din diyaneten doğru doğrutunda malahim ten talim berenden sonra şoň Hudaý Taala bir inqilap türetiýär. Emma gynan hakda näme bolýar? Şol adamlar ki diyanata men baş diýip durlar, şol Hudaý bilen peýgamberiň aýdanny düşümüne oraya öwütürip Allah Taala şonuň berýän tälimden rızaýaty ýok, otaşadan täsir de ýok. Oşalar aslında mollahyny düzeltip bilerler. O wagtykeden gije güni ýaşap beren adam mollasyny düzeltip bilmeýän ahun, hücre, mektep, o ne yapalım risalatyny jaman gabalyny barahim gitdir ada edip başladım bilýärsiň. Hop gije gurman ardyna çykdy, kulle elinden çykdy. At-tahuru şatrul iman. Peýgamber näme dedi? Ki paki imanın yartı diýipdir diýär. Paki. Te her wagt namaz okujak bolsaň, te awwal başda her cismi taýdan pak bolmalylar. İman ora amal etjek bolsaň, te yartı den cismi taýdan arasda bolmaly. Logma taýdan arasda bolmaly. Labas taýdan arasda bolmaly. Ta ki o merahile manevi ikinci merhalede näme? Taňa barahim laýyk bolsa taňa netip eder ýalar. Assalamu alaykum we rahmetullahi we berekatuh.